Azatlyň Lewabyň Türkmenabad şäherinde yerli jemaat hojalyk gulluklarının işgärleriniň adamlaryň gözüniň öňünde üýtsiz itleri wagşylarça öldürýändigini görkezýän videonu çap edeninden soň bu edaranyň käbir işgärleri habarçylarymyz bilen söhbetdeş bolup resmiýetiň janawerleri öldürmek boýunça alyp barýan işleri barada jikme-jik maglumat berdiler. Howpsuzlyk aladalar sebäpli 20-nji iýulda anonimlik sertinde gurulýan işgärler Türkmenabadyň jemaat gullugynda köçelerdäki itleri öldürmek boýunça ýürüýte toporuň bardygyny aýtdylar. Edaramyzda 20 erkek kişiden varat bir topor bar. Olaryň ählisi 30 ýaşdan bärdäki adamlar. Olaryň bar işi köçelere aýlanyp, öýsiz ittir pişikleri awlamakdan, öldürmekden ibarat. Olaryň ýürüýte egin eşigi hem ýok. Olar öý libaslarynda aýagy şypykly aýlanýarlar. Diýip söhbetdeşimiz belledi. Ol bularyň 6-7 adamdan ibarat bir näçe topara bölünýändigini, şeýle-de olaryň esasan şäheriň zirdibil dökülýän ýerleriniň töwereklerinde itleri we pisikleri awlaýandyklaryny belledi. Öýsiz haýwanlar iýmit gözleginde köplenç zirdibilleri dörýärler. Olaryň kastyna çykan işgärleriň 4-si ýa 5-si bu sevitleriň golay goltumunda gizlenýär. Galany ýaşyrynlyk bilen jandarlaryň ýanyna aralaşyp, olary şol ýeriň özünde öldürmäge synynşýar. Birdenkä haýwanlar gaçyp ýetişäýse, onda bu kuda oturan işgärler olaryň ýoluny kesýärler. Diýip söhbetdeşimiz nykdy. Ol bu isi çekilen işgärleriň öýtüt haýwanlaryň kellesine taýak ýa demir turwa bilen urýandyklaryny, birinji gezekde janawerleri öldürüp bilmeseler, onda ýene urmagyny dowam etdirýändiklaryny aýtdy. Bu gurrungy edilýän ýagdaýlara Azatlykda çap bolan videoda hem tomoşa etse bolýar. Türkmenabadyň jemaat gullugynyň işgäri öz edarasynda hereket edýän ýürüýte topar bilen birlikde şäheriň arasyçylyk we keselleriň öňüni alys gullugynyň işgärleriniň hem zirdibil meýdanlarynyň golaýyna zäherlenen iýmitleri taslaýandyklaryny sözüne goşdy. Adam hukuklaryny hem berk tepelemekde tanqidlanýan türkmen häkimetleri indi ençimi ýyl bäri ýurdun sewitlerini itlerden we pisiklerden arasylamak işlerini geçirýärler. Häkimetler bu işlere jemaat hojalygy müdürlüğiniň yerli häkimlikleriň işgärleri bilen bir hatarda käte adaty raýatları we çagylar hem çekýärler. Munun bilen bir wagtda häkimetler haýwanlary goraýan raýatlara we aktivistlere batys edýärler. Türkmen häkimetleri öýsiz uzarsız haýwanlaryň köpçülikleýin tutulmagy we ýok edilmegi barada hiç hili mesele gozgamaýarlar. Şeýle-de Azatlyň bu baradaky soraklaryny jogapsyz goýýarlar. Garaşsyz habar beriş teristleriniň we haýwanlary goraýjylaryň öýsiz haýwanlaryň köpçülikleýin gyrylýandygy baradaky köp sany habarlaryndan soň Türkmen häkimetleri öýsiz haýwanlar üçin penahana döretmek planlaryny eglan edipdiler. Emma habarçylarymyz bu penahanalaryň öýsiz ittir pisikleri üçin niýetlenmän, ise Türkmen alawaý çopan itlerine degislidigini aýdarlar. Lewapdaky habarçymyz geçen ýyl Farapda Serdar Berdimuhammedowyň hem gatnaşmagynda açylan itler üçin penahanada diňe saýlanyp alynan çopan itleriniň saklanýandygyny belledi. Türkmenistanda itleriň köpçülikleýin ýok edilýän wagtynda mundan 2 ýyl ozal paýtagtda alawa itine bagşlanyp altyny çaýylan ýadygärlik hem açyldy.